Pakistanyň Peshawar şäherinde janynyň geçeniň bombaly ulow partlatmagy netijesinde adynyň 5 adam öldü, şeýle-de onlarçasy yaralandy. Hüjümçi bombaly awtomobili armiýanyň ýokary derejeli ofitserini alyp barýan ulowyň golaýynda partlatdy. Emma bu wakada armiýanyň ofitserini zeper etmedi. Polisiýanyň medeniýet wekiliniň sözlerine görä, bu hüjüm Pakistanyň armiýasy tarapyndan ýurdun Demiradyk Waziristan regionundaky Taliban söýüşçülerine garşy geçirilen operasiýalara gaýtawl hökmünde amal aşyrylypdyr. Owganistanyň prezidenti Hamid Karzai özüniň wezipesiniň tamamlanmagy bilen baglanyşykly Kabulda geçiren çykyşyny Birleşen Ştatlaryny ýiti tanqid etdi. Ol öz çykyşynda Washington parahatçylygy islemedi diýdi we Owganistanlary Taliban hereketi bilen konfliktleriň daşary ýurtlar tarapyndan güýje girdilendigini belledi. Owganistanda 13 ýyl prezidentlik wezipesini ýerine ýetiren döwri Karzaiň Birleşen Ştatlar bilen dartgynly gatnaşyklary bolupdy. Qadağıstanlı haç ziyaretçileri haca gitmeden öň Almaty şäheriniň merkezi mescidine ýygnandylar. Olary Mekkedäki dini dawaralar, ol ýerde galjak ýerleri we syýahat tertibi barada maglumat berildi. Qadağıstanlı haç ziyaretine gidýänleriň sany barha artýar. Şu ýyl Qadak haç ziyaretçileriniň sany 5000-e barabar boldy. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede ýurdun hökümeti we bütün dünýä banky saglygy saklaýyşy gowlandyrmak goýunça konferensiýa geçirdi. Bu konferensiýa Birleşen Ştatlar Täjikistanyny çağa ölümni adatmak goýunça Duşanbe 20 milyon Amerikan dollary möçberini grant bermeginiň ideýany geçirildi. Täjikistan çağa ölüm goýunça Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda iň ýaramaz derejededir. Siz Azatlyk radiosynyň şunkü täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.